Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýurdumyzda kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek, hususy başlangyçlary höwetlendirmek maksady bilen netijeli işler amala aşyrylýar. Döwlet başlanmadyň tagallary esasynda telekeçilik üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertleriniň döredilmeginiň netijesinde hususiýetçi daýhanlar keremli toprağymyzy ihlas indirip, halal rahmetden arsgal bereket tapýarlar. Ahal welaýatynyň Kaky tarapynda ýerleşýän Miwo açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň paýdarlary tarapyndan özleşdirilen ýer bölegini miwoli baglardan bol hasylygyny alyp, halkymyzyň sarp edýän ýokarky ýyl ady önümleriniň bolşulygyny uly goşant goşulmagy bu hakykaty tasdiklaýar. Miwo açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň düdümine gök bulut, hemsaýa, miwoli atyz, datly miwo hojalyk jemgyýetleri girýär. Paýdarly jemgyýetiniň ekin meýdanlarynda we ýyladyşkanalarynda ulanylýan innowasion usullar hormatly prezidentimiziň ow hojalygyny durunlukly ösdürmek hemde ady howpsuzlygyny puwtalandyrmak maksady bilen sowuty ysıtlaýjy teknologiýalary, öňde barjy tejribäni we bu urda ilmiň iň soň gadanylaryny ornaşdyrmak babatda öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli durumşa geçirilýändigine şaýatlyk edýär. Hususiýetçi daýhanlar häzirki günlerde dagy tegindäki bereketli meýdanlarynda ekilen miwoli baglardan şetdaly, alma, armut, hurma ýaly insan saglygy üçin peýdali miwolaryň bol hasylyny ýynaýarlar. Ekologik taýdan arasy terhemde datly tagamly miwolaryň hasyly öz içinde innowasion teknologiýalary hemde dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň döwrap tehnikalaryny peýdalanýan ow hojulçylaryň ihhlasynyň muradyna gowuşýandygyna şaýatlyk edýär. Ýygnalan bereketli hasyl ekin meýdanlaryndan ýörüýte sowadyjy ammarlar eltilýär. Şol ýerde miwolalaryň terligini saklama mümkinçilik berýän ýörüýte usul arkaly sowadylýar. Soňra miwolar saýlap seçiş tapgyryny geçýär we ýörüýte gaplara gaplanyp, ýurdumyzyň dürli sebitlerindäki bazarlara uradylýar. İyileştirmeden nadanyň matdy saçaklaryna ýurdumyzda öndürilýän ýokarky ýylly miwo we gök bakçy önümleriniň bolşulygynyň üpçün edilmegi, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan hemde eksport uğurly önümleri öndürmek boýunça wezipeleriň üstünlikli durumşa geçirilýändigine şaýatlyk edýär. Miwo açyk görnüşli paýdarly jemgyýeti halkymyzy tagamy hemde saglyk üçin peýdalygy, ekologik taýdan araslygy bilen tapawutlanýan durly görnüşli ýokarky ýylly miwo önümleri bilen üpçün etmek hemde ýurdumyzda öndürilýän ady haritlarynyň daşary ýurtlara iwerilýän möçberlerini artdyrmak boýunça wezipeler çözmäge goşant goşýar. Biziň güneşli bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän miwolary daşarky bazarlardan hem islegler barka artýar. Şu ýyl paýdarly jemgyýetiniň ýerlerinde ýetişdirilen alma hasylynyň bir tapgyrynyň Gazagstana eksport edilip, goňşy döwletde ýokary baha münasip görülendigini hem bellemek gerek. Hususiýetçi daýhanlar ýakyn geljekde beýleki miwolaryň hem işerki bazardan artýan bölegini daşary ýurtlara eksport etmege meýilleşdirýärler. Mukaddes garaşlygymyzyň şanly 33 ýyllyk bayramyny zähmet sowgatlar bilen arayan miwo açyk görnüşli paýdarly jemgyýetiniň ýoly goýan işleriniň misalyny arka daly gahrman serdarymyzyň gollawyndan ruhlanýan türkmen telekeçilerimiziň köp uğurly mümkinçilikleri şöklenilýär. Paýdarly jemgyýetiniň hususiýetçi daýhanlary we agdy berişkärleri mundan beýlekde ihhlasyny gaýgyrma zähmet çekip ýurdumyzda ýokarky ýyly we ekologik taýdan arasy ady önümleriniň bolşulygyny üpçün etmäge münasip goşant goşjoklyklaryny anandyrýarlar. Hemde döredilýän şertler, mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny aýdýarlar.